Işıkları öyle var. Üllü de doğruyun gayrı. Taş. Üllü duyarım. Hı. Çorap bilirsin tane. Nasıl verdin işi? İkisi. Son için şu an yetle vardım. Baş değilinde. Sakit çare. Malayım. Sakit çare. Ay dayıyordum. Kesam. Kelincan. Sakit çare. Ay fırgana. Bak kaybetmek. Şundan mı o? Koreyan tüyücük bana zıplar evlenler. Bunu yapmamkın. Çıkılan uçurum. Yani sen Uçurum he. çıkarım sizden. Nasıl? Yani ben niye tabatak. Böyle onun tane formadan vapse bolon. Kobulatlar o. Yana bir yılan var ho. Terkin malan. İzin davarım. İzin mang illu turlayakun kapterajan olu iyi kilap verecek ya. İyi aman kınç kılap. Wow, ni dumayız he. Bununla ni dumayız. Sınırmıyla aytyan. İyi aman kınç kılap. Bunlar geçer bunu yedin aytlanır. Geçen bunlar suratlarda yattınlar. Yer. Uçuna iyi demin. Ne diyeceğim koşulma. Size fısı direceğim herhalde. Oyunu zok kolorlar. Ben uçurum ulu olanın milyarları yiyem. Hiç şey koşulayım bana. Bilmem. Sun bana vapse adamı. Hoş al mektep yıllarım, hoş al yaşlığım. Ben sana bağışetken, insan kuyu başlığım. Hoş al mektep yıllarım. Dima dedim ma, ne seyret bay dulem, kaçıyor ma kaçsaktıra raptıra bile. Kaçıra raptır bizim bakkaşın olan şey. Kara zima mikten olmur, özara yığına gitti hemmesi. Özara yığına gittiler dem, mikten in bir 60 nukutu senin klas komu kumnet meni saylap tutay meni şuna adettiler meni uğrattılar ha yoksa men bunyan meyelsi işlere basışam mı görüyan awan ikinci klas uçurum olan men dimam Seredin. Her kim öz islevini boyunca alıbilýär. Razmerler. Gitjä berde, ondan listler boş bilýäňiz, surat sana yetdik. Her kim öz suratyny bize amr tuşuk dilde akterek de o köşküzat gerek, ina köşküzat. öyle ay gazet getiripdir ha bro gazet getiripdir Helke seret, ondan soň. o lokan ecihanı dinleyin yandan çıkan nepterdir öýtdüme hakykam betikene edile bolýady ýane görünmok onu şuda zima ana nay görünmok haladyk bollan biz ýadylyk men Murat Mukamam 12-nji üý Kerim sana zarf 12 Bahçe Romline. 12 ü. bolly ýadylyk biz ýadylyk işini tuttuk. Mehriban uçurumlar. Bize iyiyem ýadylyk. Sizi de maslahat berýän sebäbi isteseň istemesiň öýüňde ömür boýu mektep ýyllaňy, klasdaşlaryň ýatladyk durjak. Ýeki täkbät Vipsnik albomdur. Vipsnik albomlaň iň gowsuny bolsa Ýadygar studiodan maslahat berýän sebäbi Ýadygar studio iň gowsy. Ýadygar studio hemme jana garaşýar. İnne aydıp şaftı opsa min merniyecek böyle. Ne emekecek de pulunman mı böyle. Adamlar da bu hepine ne kağı ister ismet. Ay aftobusdan şönmür bilirtmeyin ayı bular alay hadir ondan var pulsuzun bilseler fatası gorkadaslar yermez bularım honnan mäsi bolşarlar. Onam salayın qammatdy hymy. Bulan bernekler ayolyn bar. Ay man awadan nane. Adam yok mu berde? Qayda. Salam, kaynak görmelmi? Ha, o kaynak görmeli ma in brand trend toy kaynaklan garkasana. Sen pul mesele da etme. Kapçık pullannalı. Yani prosta sen men diyan modellerimi çıkar bilsen men ştaydan giyinecekti. Eğer sana brand oynaklar gerek olsa ene biz vesaire çıkarlanmışı giyilmedik o da niyejni kaynaklanmadan görmüşlerken bunlar yarak niyejni bisirli gerek mi? Bunlar yarak nemçuzni gerek mi? Ya da neştayda odan niyejni kaynaklar gerek mi? Viberler katken. Sen haysın halasana sen eline geycik görüyorsun.
Vay bu fataqatervet awdana kenna ýöne bu qammatdyr ejem öldür meni munalsam. Aga mene bu köýnüň sen ara halamadım lan bir hille aga arada şun bir ýyna gördüm eýtgen. Ýok bu mende. Ine şu köýnümiz hem näjni hem owadan. Ýöne bahasam şon ýal amatly. Wi, sen amatly köýneklerden gerek däl. Gel. Agay bahasa amatly bolsa da bu gatda awdana kena seret ýeňem ýapjak, boýnam ýapjak. Ejemem kan açyklady bar hala baranok amatly bolsa açyk haladım maderni. Bolly häzir ejeme jaňa deýiş belli deli biz. Alyo eje, men şu sen bilen gurlaşmakçy taşyna çykdym kan gyýrmaýyna. Seret hem arzan köýnek tapdym, hem amatly köýnek tapdym. Oy, goraýda ýaman awdana kenna belledik gidaýyn, namaz geçkidaýyn. Samsyk mı sen o salona var? Ol ady belli salona. Gaýtçal o taýdan. Hoýa. Agay görmek käler bir çykaý maskara etýäň-de sen bilen her safar. Bu görenme düýene köy değişme, cennet salonuna hemme müşterilerinin ýagdaýyna görä toy köýnekleri, prakat köýnekleri, halat geçti köýnekleri çykýandyr mähribanlar. Ödem cennet salonu şumak 30% skidka we dogrystyňy hemme gyzamyda 30% skidka. Hemme jaňda cennet salon arasy.